Arkadaşlar bu videoda öýüňizdäki kameralary nädip telefonyňyzda görüp boljagy barada informasiýa berjek. Görşüňiz ýaly telefonymyzda DMSS uýgulamasyny indirýäs APK-den. Men öňden indirdim, şoň üçin şu taýyn görkezmäýin. Häzir men size başdan aýak nädip geçirmelisini görkezjek. Häzir açylar welin şu taýda e, ine görşüňiz ýaly sag köşede iň ýokarda Or kod bilen gir diýip çykýar. Or kod bilen girjek bolsaňyz telewizorda size baglap beren or kodumyzy size suratyny alyp goýberýäs. Şoň bilen hem girip bilýäňiz ýa-da bolmasa biz size özel parola berýäs. Şol parolanyň üsti bilen polny görüp bilýäňiz. Ee, şu wagt häzir kody girýäs. Bir müşderimiziň koduny girýäs şu wagt. Görşüňiz ýaly. Yzyndan hem submite basýas. Ondan soň kamera seçýäs. Bize sorag berýär. Kablolymy, kablosuzmy ýa-da bolmasa-da bluetoothlymy diýýär. Tapawudy ýok. Şurada kameralary seçýäňiz. Bize gerekli bolan kamerany seçdik şu wagt. Şu taýda e, kod berilýär ýene-de. E, jihazyň ady diýýär. Jihazyň adyna hem girýäňiz. E, jihazyň ady meselem her zat bolup biler. Ahmet bolup biler, Ahmet bir küç bolup biler. Özüňiz seçýäňiz. Size bary ýok iki kod berýär. Şu iki kod bilen hem ine görşüňiz ýaly näçe sany kameraňyz bar bolsa biz müşderilerimize 4 kamera gurap berdik. 4 kamera da şu wagt açyldy. Ine edil şular ýaly hiç kyn zady ýok. Arkaýyn habarlaşyp bilersiňizler. Eger e, şular ýaly kamera gurdurjak bolsaňyz Lebap welaýatynyň içine 250 dollara gurap berýäs 4 kamerany. E, sesli kameralar baha degişýändir. Sessiz kameralar ola baha degişýär. Özelligine görä bahalar degişýändir. Arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz.